Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawasy dowam edýän mahalynda iki ýurduň resmileri ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça duşşy we bilelikdäki biznes forumny geçirmegi planlaşdyrýarlar. Bu barada Azerbaýjanyň Trend habar agentligi Belarusyň marketing we bahalary öwrenmek boýunça milli merkeziniň ekspert portalyna salgylanyp 23 aprelde habar berdi. Türkmenistan we Belarus may aýynda Aşgabat şäherinde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Belarus-Türkmen hökümet komissiýasynyň duşşygyny we bilelikdäki biznes forumny geçirmegi planlaşdyrýar diýilip habarda aýdylýar. Bu duşşyň çäginde Türkmenistan bilen Belarusyň arasynda söwda dolanşygyny hemde ilmi we tehnika hyzmatdaşlygy ösdürmegiň perspektiwalaryny öz içine alýan meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylmagyna garaşylýar. Belarusyň agdalýan milli merkeziniň maglumatyna görä, biznes forum Belarus Respublikasynyň biznes taraplary bilen döwlet hemde hususy puwdagy değişli potensial türkmen partnýorlarynyň arasynda göni aragatnaşygy dikeltmäge gönükdirilýär. Bu duşşyklar Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawasyny halkara arbitrajynda çözmäge synanşýan mahalynda geçiriler. 7 martda Türkmenistanyň Türkmen Hime döwlet konserniniň Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasynyň işinden öz nägileligi boýunça Stokholmyň arbitraj suduny ýüz tutandygy habar berildi. Munyň ideýany ýagny 14 martda Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasy Türkmen tarapynyň garlykdaky kali kombinatynyň gurulşyny değişli nägileliginden özüniň habarlydygyny tasdiklap, amala aşyran işler üçin Türkmenistandan 150 milyon Amerikan dollarynyň gowrak pulu talap edendigini aýtdy. 21 martda Belgorhimprom kompaniýasynyň baş müdiri Vyacheslav Korshun Belarus neşrine interwiu berip Türkmenistan bilen dawada özümiziň dogry-dogmaza dolu ynanýarys diýdi. Türkmenistan we Belarus garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň gurulşy boýunça özara ulalaşygynyň şertleriniň berja edilmediliginde bir-birini ençeme ýyl bäri aýyplap gelýärler. Öňümüzdäki ay Aşgabatda geçirilmegi planlaşdyrylýan Türkmen-Belarus duşşyklarynda bu meseleniň maslahat edilip edilmejektigi häzirlikçe aýdyňlaşdyrylmaýar. Lewap welaýatynda ýerleşýän bu kombinat 2017-nji ýylyň 31 maýynda iki ýurduň prezidentleriniň gatnaşmagynda dawaraly ýagdaýda işe girdilipdi. Türkmenistanyň hökümetiniň planlaryna görä garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň işe girdilmegi bilen ýurt ýylda 1,14 milyon tonna kali önümlerini öndürüp dünýäde kali eksport edijileriň sanawynda ilkinji pozisiýalaryň birine çykmalydy. Emma desanyň ulanışa berilmeginiň birinji ýylynda ondan planlaşdyrylan kuwatynyň diňe 7% derejesinde peýdalanylýandygy barada habarlar peýda bolupdy.